Bugün yine oturdum, aldım ele kalamam. Näme hakda yazsam diye gayta düşündüm. Yine şol köne heňler, başka näme diýeýin? Käşke gowluk bolsady, begencimi yazardım. Lapym geç bir haldaýdym, emma bu bir çäre däl. Öz-özüme seslendim, başarmasaň öldü daýyn. Jahillygymdan aklyma gelenler bunlar, şu pekir bile gidendir, bu dünýeden ötenler. Öňde biri diýenmiş, birden ýadyma düşdi. Kıyınçalyk ýok, ejizlik bar dünýäde. Meger dogry sözlemiş, göýe biz üçin ýaly, köneler bize goýmandyr, bugünleri gören ýaly. Atalardan öğrenmedik, düşman duzağına düştük. Bir haýynyň zulmundan toprağımızı terk ettik. Gaçdyk da ine görün, bu yerlerde ne gördük? Beslerindi, yeterince canlarımıza verdik. Ne sebepten hak ettik, beýle sepil durmuşy. Ýa-da günah işledik, aldık Taňry gargyşyn. Asıl hata özümizde, ukak ettik her gışın. Yaz gelennem görmedik, indi arkamda koşum. Pikire urup serimde, kara saçlar ağardı. Her kim göçtü öýünden, obalarımız kuğardı. Perzentler yetim kaldı, maşgalalar dağıdı. Bolanları pursat bildi, hain sözü göğürdü. Olar ýaşaýar dünýäni, ýyfymese öňünde, nädip eklenjetmeli ýigitleriň serinde. Çağalara gyýylýan heriflege bolmady, şolar bir şatlanyp gülse, durman bökse yerinde. Indi maslahatym bar, bir geliň doganlar, ağa ini bajylar, döneliň, hany ýörüňler. Düşman bizlere karşı yaylarını gerenler, birleşeliň dostlarım, ok kär etmez, gelinler. Soň nokada geldi göýden, sewiş etmegimiz gerek. Mert ýigidiň ýanynda, mert ýoldaşy gerek. Sürü dağlan gurt kimin düşmany döwmek gerek. Ýogsa ýzymyzda galan nesillerimiz harap. Düşünün ey insanlar, nirde bizim ağrımız? Her gün her saat sayın, depelenýär namysymyz. Gelin eye çıkalyn, yansın öýde ojagymyz. Ýogsa heniz belli däl, nirde näme boljagymyz?